Dünyadaki en büyük bina, en ulu şeytan tekeri, en çuň hovuz ve en büyük çudurum. Ullakan mihmanxanalar, sowda merkezleri, köp emeli adalar, dünyanın en meşhur hova menzilleri ve portlary. Buların hemmesinin häzir yerleşen yeri yarım asır mundan uzal şoňa meňdeş yerlerdi. Hemmelere salam. Bilşiňiz ýaly, Dubai dünýäniň en kaşan şäherlerinden biridir. Elmadamy diýen ýaly arasda we salkyn howa, ajaýyp binalar we öten teknologiýalar dünýäniň dürli künjeklerinden millionlarça jahan keşdäni ödüne çekýär. Eger Dubai'ye gelip gören bolsaňyz sizi gutlaýaryn. Şeýle ajaýyp ýeri görüp onu ýatdan çykarmajagyňyz anyk zat. Bu ýerde bolmadyk bolsaňyz gaharlanmaň. Häzir sizi ertekilerdäki ýaly ajaýyp bu şäher bilen azajyk hem bolsa tanışdyraryn we siziň diňe şu ýerde görüp biljek käbir zatlaryňyz hakda gurrun bererin. Eýýäm gyzyklanan bolsaňyz başladyk. Jinayetiň derejesi. Şäheriň diňe baýlygy 40 bolandygy sebäpli bu ýerde bulan bujorluk we jinayetçilik höküm sürmeli ýaly. Ýöne bu beýle däl. Dubai'ň musulman kanunlarynyň we emirligiň şeýhiniň bir düzügüne tabyn bolandygy sebäpli şäherde jinayetçiligiň derejesi nolu deňdir. Bu şäherde adamlar aňsatlyk bilen türmäge gidip biljekdigini ýa-da sähelçe jinayet üçin deportasiýa bolup biljekdigini bilýärler. Şonuň üçin bir kanunlar Dubai dünýäniň en howpsuz ýerine urýar. Ýeri gelende aýtsak, Dubai'ň şeýhi polisiýasyna diýsen buýsanýar ve kanun gorukçylarynyň üçünçüliginiň gowdugyny jahan keşdelere görkezmek üçin ähli tagallalary edýär. Netijede her polisiýa ulugynyň bahasy bir talybyň Amerika universitetindäki okuw tölegi bilen deňdir. Dubai polisiýasynda uluglaryň dürli modelleri bolup, bahasy $500 milyon bir näçe Ferrari, bahasy $400 000 bolan Lamborghini, hatta $1.790 000 Aston Martin hem bardyr. Ilaty. Bu şäheriň tutuş ilatynyň diýen ýaly emigrantlardygyny bilýärdiňizmi? Dubai'ň gök diýreýän binalaryna hyzmat edýän işçileriň köpüsi Hindistandan, Pakistandan we Bangladeşden işe gelenlerdir. Netijede şäher ilatynyň 50 götürümünden gowragyny gelmişekler düdýär. Hatta 83 götürümi. Emirlikleriň yerli ýaşaýjylary şäher ilatynyň diňe 17 götürümini emele getirýär. Gözüňe getiriň, dünýäniň hiç bir şäherinde daşar ýurtlar beýle kän däldir. Mundan başga da şäherdäki sınıf gatnaklarynyň arasyndaky tapawut gaty uludur. Mysal üçin, köp işçi migrantlar erwet ýagdaýly jaýlarda ýaşaýarlar we agyr şertlerde işleýärler. Şol bir wagtda emirlikleriň hökümeti ýokary derejeli daşar ýurtly işgärleriň ýaşaýyş we medisina çykdyjylaryny töleýändigi sebäpli olar gaty ýokary gazançlar alyp bilerler. Adam hukuklary ugrunda görüşýän guramalaryň köpüsi Dubai'da edaralaryň hakyny tutma işçileri bilen özlerini alyp barşyny düzetmek üçin ençemegedek synanyşdylar. Köplençe işgärleriň pasportlary şäheriň giýrelgesinde alınıp galynýar we iş berije peýda getirjekdiklerini subut edýänçe izyny berilmeýär. Bergiler. Köpüňiz metbuatda haçanam bolsa, adamlaryň avtologlarynyň ýa-da beýleki gymmat bahaly zatlarynyň bergileri üçin nädip alynýandygy baradaky habarlary gören bolsaňyz gerek. Ýöne bu şäherde beýle zady görmersiňiz. Galyberse-de Dubai hökümeti ýaşaýjylarynyň bergileriniň ýygnanmagyna we olary töläp bilmezlik ýagdaýyna düşmegine bir garşy çykýar. Ýöne bu ýerde bir erwet ýagdaýa düşüp, jüýiňizde pul galmasa ýa-da kart tölegini tutdyrsaňyz, siz türme ýa-da deportasiýa ýönekeji iwerilip bilinersiňiz. Bu şäherdäki ajaýyp iş, ýokary aýlyk ýaly şertler elbetde köp daşary ýurtly işçileri özüne çekip biler. Ýöne olaryň käbiri mümkinçilerinden has köp çykdyjylar edip ýaşap başlaýarlar we tiz wagtdan gelen ýurtlaryna sürgün edilýärler. Karda üzmedikleri üçin jerimeler bu ýerde çynlyky meseledir. Dubai'da howa menzilinde taşlanan köp sanly kaşan avtologlar tapylýar. Olar öz ýurtlaryna iýine gaýdyp barmazdan ozal kardylara gark bolan daşary ýurtlar tarapyndan taşlananlardyr.
şäherin ötüşi. Göz öňüne getirin. Dünyada bar bolan götürücü kramlaryň 20 götürümi Dubayda ýerleşýär. Bu şäher ýokary depkinde ötýär. Meselem Dubaydaky metro ulgamy ören çalp guruldy. Bar ýogy 18 aýyň içinde. Bu bolsa şeýle tatlamany tamamlamak üçin beýleki ýurtlara gerek boljak wagtyň az bölegi. Häzirki wagtda gurulýan dyn çalyş seýirgähi Disneyland'dan 2 hisse uludur we dünýädäki iň uly syýahatçylyk merkezine öwrüler. Bu ýere günde 20 000 adamyň gelmegine garaşylýar. Şeýle hem şäherde bir näçe emeli adalar bar. Olardan iň ulusy Palm Jumeirah. 94 milyon kub metr meýdanda bolan bu adada kurortlar we sansyz köşkler ýerleşýär. Duygu nişanlary. Köçelerde aladasız edýän we duýgularyny gizlemeýän jüwitleri görmek gaty ýakymly. Şeýle de bolsa beýle ilhamlar Dubay üçin dogry gelmeýär. Şäherde duýgularyň köpçüligi görkezmek gadagandyr. Mysal üçin bu ýerde el tutuşup ýöräp ýa-da okşaşyp bilmersiňiz. Ýewropa ýurtlarynda beýgüne ýaly görünýän hereketler bu ýerde türme basylmak ýa-da deportasiýa edilmek ýaly agyr netijeleri sebäp bolup biler. Bundan başga da aýallaryň bu ýerde erkeklere garanyňda has az hukuklary bar. Meselem şähere aýlanýan we ýydarlanýandygyny habar beren denan syýasatçylaryň özlerini azatlykdan mahrum etmek hökm edilendiginiň bir näçe mysallary bar. Hökümetdiň ýapyk gapylaryň aňyrsynda bolup geçýän zatlara gözökçilik edip bilmeýär. Şonuň üçin emirlikleriň ýaşaýjylary we daşary ýurtlaryň özleri öýlerinde islen zadyny edýärler. Şäheriň içindäki şäher. Dubay häzirki wagtda dünýäni haýran galdyrjak täze oýlap tapmalary we üýtgeçlikleri ýygyderli gözleýär. Şu maksat bilen howanyň salkynlygyny gözökçilikde saklajak, ululugy Monaco şahlygyndan 2,5 metre uly boljak şäheri gurmak işi ýokary depkinde alınıp barylýar. Entek ady ýok, bu şäher Dubaýyň içinde ýerleşir we adamlaryň binadan bina iň ýokary rahatlykly şertleri bolan salkyn howaly köçeleri öz içine alır. Başgaça aýdylanda, siz ýakyp barýan yssyk howada hatda 1 sekund hem geçirmän sowda edip, nahar ýyp we şäheri gezip bilersiňiz. Myhmanhanalar. Köpüňiz dünýädäki iň kaşaň myhmanhanalardan biri bolan Burj El Arab myhmanhanasy hakda eşiden bolsaňyz gerek. Bu myhmanhana ýelkenli gämi görnüşinde ýasalyp Dubaydaky ýokary derejeň nişanydyr. Bu myhmanhana myhmanlar üçin göz öňüne getirip bolmajak we ýerliksiz kaşaň otoglaryň toplumyny hödürleýär. Myhmanhanadaky otoglaryň bahasyny agzamak hem korkunç. Emma bu ýerdäki diňe bir otoglar gymmat bahaly beze bilen tapawutlanmaýar. Myhmanhananyň içi durşuny takminan 1794 metr 24 karatly altyn liitler bilen bezelipdir. Iň gowy şäher. Görnüşinden Dubaýyň esasy maksady elmi-damy, ähli zatda iň uly we iň gowsy bolmakdyr. Ozolam aýdyşymyz ýaly, şäheriň myhmanhanalary planetamyzda kaşanlyk boýunça öňde barjylygy saklaýarlar. Mundan başga da Dubayda 95 kilometr uzaklykdan görüp boljak dünýäniň iň beýik binasy Burj Khalifa guruldy. Bina 163 gattany bar. Ýene de şäherde dünýädäki iň uly ýapyk sowda merkezi, dünýädäki iň uly akvarium, iň beýik myhmanhana we iň uly ýapyk buz kurorty işleýär. Hawa dogry eşitdiňiz. Çölüň ortasynda lyjda typmak boýunça spahana. Dubaydaky Sky Resortda garda we buzda typmak üçin gerekli zatlaryň hemmesi bar. Elbetde gar hem bar. Emeli gar. Altyn. Bu şäheriň ýaşaýjylary altyny söýýärler we ony hemme ýerde ulanýarlar. Awtologlaryny we hammamlaryny örtýärler. Gymmat bahaly metal we gowhar bilen bezeýärler. 2013-nji ýylda dünýäde satylan altynyň 40 götürümi Dubayda ýerleşýärdi we bu ýerde jemi 70 milliard dollarlyk altyn satyldy. Bilermenler geljekde Dubaýyň ýylda 20 milliony golaý myhmany özüne çekjekdigini we esasy altyn sowda merkezine öwrüljekdigini aýdýarlar.
Eýýem hindi dergärlerinden köpsi Dubayda dukanlaryny açýarlar we bu işi gaty girdijili hasaplaýarlar. Sebäbi Birleşen Arap Emirliklerden tapawutlukda Hindistanda altın satyn alyjylar bazyr bahasyndan ýokary 10 göterme salgyda tölemeli bolýarlar. Bu bolsa Dubaýy altın we altın önümlerini satyn almak üçin has özüne çekici ýere öwrýär. Kondisionerler. Dubaýyň gurulan ýerinde çägi tupanlar hemişe problema bolup, temperatura 49 gradusa çenli jokrymy yssyk howadyr. Taş döwrüň gözýetime çenli duruşuna çöllük. Bu sebäpli kondisionerler Dubaýda zerur zatlar bolup, hemme binalary, köçeleri, hatda Dubaýdaky ýapyk gapyly awtobus durulgolary hem kondisionerler bilen doly enjamlaşdyrylan. Şäherde şeýle artmışlyk bolmadyk bolsa, binalar sözüň dolu manysynda erep başlardy we gün ýaşaýjylaryň aýna penjerelerine düşüp olary diýri gowurdy. Munyň ýüze çykmazlygy üçin inženerler we guruluşçylar binalary sowatmak üçin perimetr boýunça güýçli nasoslar ulanýan dik sowadyş ulgamyny gurýarlar. Her ýyl Dubaýyň nasoslary şäher sowatmak üçin millionlarça litr suw sorýarlar. Munyň nähil çykdyjydygyny göz öňüne getirip bilersiňizmi? Gynansak da birje videoda Dubaýyň anqaýdyjy ýagdaýlaryny dolu görkezip bolmaýar. Şu video göwnüňizden turan bolsa, kanalyma agda bolmagy we tesbirler ýazmagy ýatdan çykarmaň.